Şöhrat Muradov, Boýsunçlama. Ak güllerim senden alan ak renkinin gönözlügün, bugün dünýäň dillerine şeýda bolly gözellügün, gül goýnunda ýaşamaklyk bagyt çykmasy gözleglerimiň, ümmülmez elem giňligin nazarına sen arkada. Arkadagyň ihlasyndan binýat bolan jan arkada, gujogyňda jemlenipdir kaşaň täsin köşkü eýwan. Hingamlardan bu pursatlar täze zaman, täze eýýam, özge ýer çalışmaryn seni çyn ýürekden söýýän. Zıban çyra waspyň esem tükenmez sözüm arkada. Arkadagyň ihlasyndan binýat bolan jan arkada, joşgun berýär köňülleri tämiz aýdyň seherleriň, bütün jahan ýurtlaryny sereti sen şäherleriň. Gözelliňe gözellik ber, gyş güýz tomus baharlaryň. Mekanyňa gelen hayran düşmüş uçmagy arkada. Arkadagyň ihlasyndan binýat bolan jan arkada, al ýaşyla bürünipdir çar künjegiň bagy bolsan. Serhowuzda seýil gäklen ýazýar maňa ajap dessan, öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan diýen bile lider bilen şan şöhratym sen arkada. Arkadagyň ihlasyndan binýat bolan jan arkada.